10 fevralda berilen resmi sanlara göre Hytaýda koronavirusdan ýogulanlaryň sany 1100 adamdan aşyp 44.000 adamyň kesellenligi tasdiklanypdyr. Virusyň daşary ýurtlara ýaýramagy bilen bagly aladalanmalar artýar. Türkmenistanyň häkimetleri koronavirusy resmi derejede agzamakdan we özleriniň amalaşyrýan çäreleri barada iraty habarly etmekden saklanmagyny dowam etdirýärler. Şol bir wagtda Türkmenistan Hytaý bilen howa gatnawyny ýatyrdy. Ýurtda koronavirus howpy barada çap edilen maglumatlar iraty paýlanýar. Hytaýdan baranlar karantinde saklanýar. Azatlyk radiosyna şeýle karantin dowlaklarynyň birindäki ýagdaýy anyklamak başardy. Habarçymyzyň 10 fevralda ma'lum etmegine görä karantin dowlagynda saklanýanlara lukmanlar gözegçilik edýär we olara mobil telefonlaryndan peýdalanmak gadagan edilýär. Olary gününe 3 hedek naharlaýarlar, ýygyderli gyzgynyny barlaýarlar we viruslara garşy derman berýärler. Telefonlaryny ellerinden alypdyr. Olaryň internete girmezligi üçin diňe şäher telefonundan jaň etmek mümkin. Studentler öz ýakynlaryna jaň etmek üçin nowata garaşýarlar. 1 fevralda Hytaýdan gelenleri 17 fevralda öýlerine goýup bermekleri mümkin diýip habarçymyz ýagdaýdan ygtybarly çeşmelerine talgylanyp habar berdi. Türkmenistanyň häkimetleri karantiniň bardygy onuň yerleşýän ýerlerini saklaýan adamlaryň sany we olaryň ykbaly barada habar bermeýärler. Soňky hepdelerde Hytaýdan Türkmenistana baranlaryň şol sanda studentlaryň hem söwdegärleriň karantin zowluklarynda saklanýanlygy barada Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary we garaşsyz media serişdeler habar berdi. Habarçylarymyz Hytaýdan fevral aýynyň başynda baranlaryň Liwap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň golaýynda döredilen karantin lagerinde saklanýanlygyny ýene bir Ahal vilayatynyň Duşak owasynda döredilip, bu ýerde ýanwaryň aýagynda baranlaryň saklanýanlygyny anykladylar. 10 fevralda mardaky habarçymyz bu vilayatda Hytaýdan baran adamlara öz öýlerinde bolmagy ruhsat berilenligini, hem olaryň öýlerinden çykmaýanlygyny habar berdi. Hytaýdan mara baranlara gözegçilik edilýär. Olaryň ýagdaýy gowy, olar öýlerinde, emma hiç ýere çykmaly däl edildi diýip mardaky habarçymyz aýtdy. Hytaýda koronavirus epidemiýasynyň dowam etmegi şu günler dünýäniň poçta aragatnaşygyna täsir getirdi. 11 fevralda New York Post neşriniň habar bermegine görä Birleşen Ştatlaryň we Hytaýyň operatorlary howply keseliň ýaýramazlygy üçin uçar gatnawynyň ýatyrylmagynyň global derejede poçta gatnawyna uly täsir ýetirýänligini ma'lum edipdir. Maglumatda Birleşen Ştatlaryň poçta gullugynyň dünýäniň 192 ýurduna ýolan bildirişinde kriziň Hytaýa, Gonkongga we Makao şeýlede Hytaýyň üstünden beýleki ýurtlara poçtany uğratmagy kynlaşdyranlygy ma'lum edilýär. Bu ýagdaýyň täsirinden ejer çeken ýurtlaryň arasynda Türkmenistan hem agdalýar. Bu bildirişde aýdylyşyna görä China Post ýetirilmeli ýerlere uğradylmadyk poçtany wagtlaýyn saklar we transport mümkinçilikleriniň gaýtadan ýoly goýulan wagtynda olary ýerine ýetirer.